Daşoz velayetinin Könürgön çetrafında häkimetler VPN ulanyan raýatlara, hususan da ayal gyzlara garşy göreşini güýçlendirdi. VPN ulgamlarından peýdalanyp ýurtda gadagyn edilen sosial ulgamlara girýän we garaşsyz web sahypalary okayan ayal gyzlar köpçülükleýin häsiýetde soragy çekilýärler. Olaryň adından biri 15 güne çenli tutsaglygy höküm edildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3-nji sentýabrda Sebitden maglumat berdi. Şu günler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasynyň ofitserleri bilen bir hatarda polisiýanyň jinaýat awtyryş bölümi etrapdaky ähli orta mekdepleri we edara kärhanalary aýlanýarlar. Olar duýdansyz otoglara we sınıplara girip ayal gyzlaryň mobil telefonlaryny barlaýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Könürgönçli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan ayal gyzlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, howpsuzlyk we polisiýa işgärleri internet petiklemelerini böwsüp geçmek üçin VPN-den peýdalanýandygy anyklanan raýatlary ýerli polisiýa bölümünde soragy çekýärler. Mahkama nätanış adamlaryň adyny aýdyp, bulary tanaýanmy? Olar internetde VPN satýarlar. Şu adamlardan VPN satyn aldyňmy? Daşar ýurtlarda döwletimize garşy adamlar we saýtlar bilen habarlaşýanmy diýen soraglary berdiler. Olar sayfon ulanyp ulanmaýandygymy hem soradylar diýip, golaýda soraga çekilen Könürgönçli TikTok ulanjygy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol polisiýa bölümünde özü ýaly başga-da ençeme ýaş gyzy görendигini we olaryň käbirleriniň howpsuzlyk işgärleri tarapyndan ýitip haýwatlara we gorkuzmalara seziwar edilendiklerini hem sözüniň üstüne goşdy. Kanun goraýjy edaralardaky çeşmelerimiz bu çäreleriň çäginde Könürgönçli bir TikTok ulanjy zenanyň 15 günlük tutsaglygy höküm edilendigini hem aýtdylar. Ol bu sosial ulgamda bir hayat uratlary paýlaşmakda we teatrda garşy web sahypalary okumakda günäli tapyldy. Diýip çeşmämiz bellidi. Azatlykda bu raýatyň şahsiýeti we onuň TikTok sahypasyndaky ulanjy ady barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Mundan başga da howpsuzlyk we polisiýa işgärleri TikTok sosial ulgamynda sahypalary bolan okuwçylaryň enatalaryny jerime tölemäge mejbur edýärler. 1-nji, 3-nji we 10-njy mekdepleriň ýokary sınıp okuwçylarynyň tas ählisiniň eni atalary 500 manatdan jerime tölediler. Diýip ýagdaýlardan habarly bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sebitiň polisiýa we bilim bölümlerinden tesvir alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýa bu çäreleriň çäginde hususan da ayal gyzlaryň nyşany alınmagynyň sebäplerini hem häzirlikçe anyklap bilmedi. Mundan başga da häkimetleriň VPN ulgamlaryny petiklemek çäreleri hem güýçlendi. Häzirki wagtda Sebitde işleýän VPN tas ýok diýen ýaly. Internetiň tizligi hem peseldi. 4G internet ulgamy hamala 2G ulgamy ýaly işleýär diýip Könürgönçli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da bilim resmileri etrawyň mekteplerinde mobil telefon ulanmak gadagynçylygyny gaýtadan güýje girdiler. Şeýle-de soňky günlerde edara kärhanalarda we mekteplerde geçirilen gündelik ýygnaklaryň ençemesinde internetdäki garaşsyz neşirleri okamagyň hökümet tarapyndan döwlete dönüklik hasaplanýandygy bellenilip geçildi. Käbir ýonaklarda Azatlyk radiosynyň we Türkmen News neşirleriniň saýtlaryny okayan adamlaryň 2 ýyla çenli türme tutsaglygyna höküm ediljekdigi barada haýwat atyldy. Diýip Könürgönçli büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistan Şanxay hyzmatdaşlyk guramaty döwletlerine tebii gady iwermegiň mejburyny artdyrmaga taýýardyr diýip Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 1-nji sentýabrda Hytaýyň Tianjin şäherine geçen Şanxay hyzmatdaşlyk guramatynyň sammiti neden çykyşyny aýtdy. Berdimuhammedow Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'in çakylygy boýunça Şanxay hyzmatdaşlyk guramatynyň sammitine hormatly mihman hökmüne gatnaşýar. Türkmen prezidenti öz ýurdunyň energetik ulgamyny has ýakyn hyzmatdaşlyk ugruny çykyş edýändigini aýtdy.
Sammitin ýygyny ol 3 sentýabrda 2-nji Jahan uruşynyň 80 ýyllygy münasibetde geçirilýän harby parada gatnaşmak üçin otuldy. Pekin şäherine bardy we günüň 2-nji ýarmyny Hytaýyň halk ýygnakları zalyna Xi Jinping bilen resmi duşuşyk geçirdi. Bu ýygnakda hem taraplar beýleki ugurlar bilen bir hatarda iki ýurduň arasyna ýoly goýulan energetik ulgamyna hyzmatdaşlygyň ähmiýetini nugtadylar. Türkmenistan häzirki wagtda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletlerden esasan Hytaýa TV gady berýär. Hytaý türkmen gadynyň iň esasy müşterisi bolup Milli Neft Gady Korporasiýasynyň sanlaryna görä bu ýurt 2009-2025-nji ýyl aralygyna 430 milliard kub metr mösbörüne türkmen gadyny satyn aldy. Maglumaty görä Transasiýa gaz geçirjisi arkaly iwerilýän gaz Hytaýyň 20 welaýatyna 300 million gowrak ilatyň hojalygyny ýyladýar. Eýsem Türkmenistan gurama agza döwletlerden başga haýsy ýurtlara gaz eksport edýär. Garaşdyrylan ilk ýyllaryndan başlap 25 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny Türkmenistanyň iň esasy gaz müşterisi bolan Russiýa 2016-njy ýylda türkmen gazynyň importyny besetdi. Iki ýurduň arasyna gaz ulalaşygy 2019-2024-nji ýyllar aralygyna 5 ýyl möhlet bilen gaýtadan dikeldildi. Ýöne onuň möhleti uzaldyrlmady. Ýyllarda goňşy Özbekistanyň Türkmenistanyň gaz satyn alyp başlady. Ýöne Özbek neşirleri şu ýylyň iýul-ýanwar aýlary aralygyna Özbekistanyň Türkmenistanyň satyn alýan gazynyň mösbörüniň azaldylygyny habar berdi. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletlerden Iran bilen arada hem swap ulalaşygy esasyna Türkiýe we Irak ugurlary boýunça TV gaz ulalaşyklary gananyldy. Türk resmileri Türkmenistan, Iran, Türkiýe üç taraplyň swap ulalaşygy esasyna bu ugur boýunça mawy ýanygyň mart aýyna iwerilip başlananyny, bir aýyň dowamyna 250 million kub metr goly türkmen gazynyň Türkiýe gelip gowşanyny, bu mukdaryň ýylyň ahyryna çenli 1,13 milliard kub metreçini ýetirmegin gödeňine tutulýanyny habar berdi. Iran 2023-nji ýylda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza boldy. Türkiýe bu gurama dialog hyzmatdaşlyk hökmüne gatnaşýar. Gurama agza döwletler dolu agza, synçy agza we dialog hyzmatdaşlyk hökmüne 3 topara bölünýär. Türkmenistan swap ulalaşygy esasyna Iranyň üstü bilen Iragda ýylda 10 milliard kub metreçini TV gaz eksport etmegi meýilleşdirýär. Şeýle Türkmenistan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna dolu hukukly agza bolan Pakistana we Hindistana, synçy agza Awganistana da gaz bermegi meýilleşdirýär. Ýöne bu taslama onlar çyl ber ýa-da süýşürilýär. Galiberte Türkmenistan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň dialog hyzmatdaşlaryndan Azerbaýjana da gaz eksport edýär. Azeri metbuat şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna bu ýurdun 187 million kub metr mösbörüne türkmen gazyny satyn alanyny habar berdi. Türkmenistan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleri iwerilýän TV gazyň mösbörüni artdyrmagy teklip etmek bilen esasan haýsy ugurlar boýunça gazyň göwrümini artdyrmagy gödeňine tutýar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmen prezidenti öňki ýyllarda hem Hytaý ugur boýunça TV gaz eksportlaryny giňeltmek bilen bagly teklipler bilen çykyş edipdi. Ýa-da Serdar Berdimuhammedow 2023-nji ýylyň 19-njy maýyna Hytaýyň Siýan şäherine geçen Merkez Aziýa Hytaý sammitininden çykyşyny türkmen gazyny Hytaý ugur boýunça iwermek bilen bagly täze taslamалary amala aşyrmagy teklip edipdi. Şonu düýbi Britaniýada ýerleşen Meetings geňeşdarlyk guramasynyň energetik howpsuzlygy boýunça bilermeni John Roberts şeýle teklip bilen Türkmen prezidentiniň Türkmenistany Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahatynyň gurulşygyny gödeňine tutýan bolmagynyň gaty mümkinligini aýdypdy. The president is almost certainly referring to line D. The reason is that Prezident Serdar Berdimuhammedow täze taslamalar diýmek bilen tas ikusyz diýen ýaly Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji sahatyny gözeňinde tutýar. Sebäbi 18-nji maýda Bitarap Türkmenistan döwlet gazeti Türkmenistanyň galkynyş gaz känini özleşdirmek işlerini çartlandyrýandygyny hem de çykarılan önümüň staty Özbekistan, Täjikistan, Kyrgyzstan ugru boýunça gurulýan täze gaz geçirjisiniň üstü bilen Hytaýa iweriljakdygyny aýtdy. Bu bolsa Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D liniýasy, ýagny Trans-Aziýa gaz geçiriji ulgamynyň 4-nji sahaty bolup durýar. Now that pipeline is in effect line D. So it is the fourth pipeline of the Trans-Asia gas pipeline system. Diýip bilermen aýtdy. Türkmenistanyň TV gaz ferişdeleri häzirki wagtda Hytaý ugru boýunça Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň bir-birine paralel A, B we C şahalarynyň üstüne iwerilýär. Türkmen häkimetleri Özbek, Täjik we Kyrgyz territoriýasyndan çekilmegi meýilleşdirilýän gaz geçirjiniň D şahatynyň gurulşygyny öňe gidişligini gazanylmagyna gyzyklama bildirip gelýär. Bu liniýa işe girdilen halatyna Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň umumy geçirjilik kuwaty 30 milliard kub metr ýokarlanyp takminan 85 milliard kub metr mawy ýanygyja barabar bolar. Bu aralykda Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukrainada alyp barýan çöldürüşiniň fonuna Rus gazyna bolan garaşlylygy azalyp import ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmagyň üstüne işleýär. Munyň bilen baglykda Türkmen hökümeti ýurdun TV gaz ferişdeleriniň uly möçberlerde Ýewropa Birleşigi ugru boýunça hem iwerilmegine gyzyklama bildirýär.
British Petroleum Kompaniýasynyň statistikalarına görä Türkmenistan suwd edilen tebii gaz gorlarynyň meşhuri boýunça dünýäde Russiýadan, Irandan we Katardan soň 4-nji oruna gelýär. Muňa garamadan ýurt raýatlar ýyllar boýy durmuş ykdysady kynçylyklardan ejir çekýär. İş eklenç göllegine daşary ýurtlara çykýan Türkmenistanlaryň sany ýokary bolmagyna galýar. Ahal vilayetinin potrotçulary kärenli ýerlerini ýetişdiren paýta hasyllaryny ýygmagy paýtaçy tapanok diýip adatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Kärenneçiler bu ýagdaýyň her ýyl gaýtalanýanyny, paýta hasylynyň ýygnalajak wagtyny ellerine ýeterlik nagd pullarynyň bolmaýanyny aýdýarlar. Her ýylda bolsaýaly bu ýylym potrot ýerimizde teretmekde uly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Esasy kynçylygymyz nagd pul ýetmezçiligi bilen bagly. Her ýyl paýta hasylyny ýygnap almaly wagtymyz elimiz pulsuz bolýar. Deyip anonimlik şertine uğurlaşan Kären'e saytdı. Onun sözlerine göre paýta ýygymynyň okuw ýylynyň başlanýan wagtyna gawat gelmegi nagd pul ýetmezçiligini hassa ýitileşdirýär. Häzir çağalary mektebe uğratmagyň, olary gerek okuw esbaplary geyim esik bilen üpçün etmegiň özi bir uly çykdyjy. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Paýtaçy daýhanlary ýene bir köseýän mesele bolsa, ýol bölegçilik polisiýasynyň işi hususan bahana tapyp para aljak bolmagy bilen bagly. Yol polisiýalary awto ulogyny gaty sürdüň, radara düşdüň, ýene bir zat diýip 100 manat soraýar. Ýük ulogyň isky bortunda daýhan gatnatsaň, olam standarta gawat gelenok, ýene 100 manat bermeli. Şonu berseň olar göz ýumýar. Sen düzgün bozmadyk adam bolýarsyň. Deyip daýhan aýtdy. Aýraýlykda gurlaşylan daýhanlaryň tasdiklamagyna görä, ýol bölegçilik polisiýasynyň käbir talaplary dogry. Ýol köçe düzgünleriniň bozulmagy adam helakçyligini kyn ýagdaýlara getirip bilýär. Ýöne olaryň bu düzgün bozmalary öl galans çeşmelerini öwürmegi galy berse, ýollaryň, köpürleriň ýagdaýyny göz ýummagy düzgün tertibiň, kanunçylygyň hemmeler tarapyndan berja edilmeginiň peýdasyna däl. Kärenneçileriň ýeri daýhan kynçylyklarynyň diňe ýol polisiýasy bilen guturmaýanlygyny aýtdy. Suna sos hatardan çykdy. Suna sosynyň transformatoryny täzelemeli diýen ýaly bir topar mesele bar. Hemmesiniň çödügüde nagd pul bilen bagly. Hatda kärenne ýerine işleýän tehnikalary hem diňe nagd pul bilen işledip bolýar. Deyip adatlygyň söhbetdeş käýini. Türkmen hökümetiniň geçirýän mejlislerini hem işe daýhanlaryň suw, dökün, tehnika bilen ýokary derejede üpçün edilýänligi tekrarlanýar. Hasyl ýygnalýan wagtyny tölegleriň gijikdirilmän edilmegi tawsyrlýar. Emma bu sözler diňe ýaýlym üçin, daýhanlaryň ýagdaýyny ýeňletmek üçin dällip bir kärenneçi metduatda edilýän zatlaryň durmuşdan gaty üzüňe dugny öňe sürdi. Dökünü ödüň satyn almaly. Soňuna paýta hasylyny ýygnap guturanyňdan soň dahot jemleneni özümiz pul berip tehnika işletsegem, pul berip dökün satyn alsagam, pul berip suw tutsagam, iň soňunda biziň azabymyzdan dökün üçin, suw üçin, tehnika hyzmat üçin goşmaça pul tuturýar. Ikinji tarapdan ýurtda dowam edýän agyr işsizligiň, ykdysady kynçylyklaryň we durmuşyň dowamly gymmatlamagynyň fonuna okuwçylaryň iş gözleýänligi habar berilýär. Her gün daýhan tapmak gaty kyn boldy. Ýöne mektep okuwçylary okuwy deýsli zatlary satyn almaly diýip özleri gelýärler. Emma mektep okuwçylary her giren kesiniň içindäki paxtany taýlap, uzakly günde 18-20 kilogram paxta ýygýarlar. Öňler hakyky ýygymçylar bardy. Olar günde 100 kilogramdan aňyrda paxta ýygýardylar. Deyip kärenneçi daýhan mektep okuwçylarynyň kän peýda görmänligini aýtdy. Şeýle-de söhbetdeşlerimiz häzir gowaçy meýdanlaryna harby bölümlerden getirilýän eskerleriň köpelýänligini, tutsaklaryň hem paýta ýygmagy getirilýänligini, ýöne olaryň paýtany zaýalaýanlygyny aýdýarlar. Häzir ýygnalan paxtanyň her kilogramyna potrot eýeleri 1 manatdan pul tölemeli. Elimizde pul galmady. Harby ofitserler, hukuk goraýjylar häzir elimde pul ýok diýsen, eskerleri, tutsaklary potroda salmaýarlar. Mugut diňe Niýazow döwründe bardy. Häzir nahar duwdy hem pullu diýip gülşen bolýarlar. Bu biz üçin gülkünç däl. Deyip kärenneçi döwlet başyndakylaryň daýhanlary arka çykjak günni garaşmakdan ýadanlygyny aýtdy. Onun pikirçe häzir kärenneçiler potrot ýerlerini
kombayniya dayhan salman gogoço gog yetşenine içinin paltası, çigidi, godası bilen ügödüp ählisini mallarlara satsa şol döwleti paltı tawsyrandan has gowy girdejili bolar. Anonimlik şertinde gurulşan bir näçe daýhanyň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä, her iki ýagdaýda paltaçylyk diňe her ýyl palta wadalaryndan palta satyn alýan kärençiler üçin amatly bolýar. Ýöne bu iş häkimler bilen bilelikde edilýär we hemme kişi başartmaýar. Türkmen daýhanlary ýagdaýlarynyň has kynlaşmagyndan gorkup, owu huzurlugyny dowam edýän galplikler barada açyk gurrun edip kanunçylygyň berja edilmegini talep edip bilmeýärler we şol bir ýagdaý uzak ýyllar bäri saklanyp galýar diýip hünärmenler aýdýar. Azatlygyň habarçylary paltaçylykda yer, suw, dökün tehnika işlerini çuň ornaşanyny aýdylýan korrupsiýany yerine barlap bilmeýärler. Türkmen häkimetleri ýagdaýyň näme üçin üýtülmeýänligi barada soraglary düşündiriş bermekden saklanýarlar.